Merdan da manan dinleyen. Mawi, sen kim? Hemmäňe de salam. Men Mawy Maşadywa. Aslym Gyllarbatly, Aşgabat şäherine doguldum. Mawi, sen hakyky öz adyňmy? Ýok, men hakyky adym Mawy däl. Men asly adym Tawus. Tawus adym maňa mamam dakdy. Durmuşym Tawus guşýalygydan bolsundyp. Asly Mawy ad daýlam, daýzalam, kiçilikden gözüm Mawy bolansaň, Mawy, Mawy diýip şondan Mawy bolup galdy-da. Şu günlerde bir aýdymyň tuweleme polny trend bolup ber. Şol aýdymyňam dolusyny soraýarlar. Şoň dolusy haçan çykýar? Dolusu nesip bolsa ýakyn wagtlarda aýdym taýyn klibini işläp atýar oglanlar bilen. Nesip bolsa klibi doly görnüşine hem platformalary paýlaşmaly ýakyn wagtda. Aslan Gyllarbatly bolsa ganyňda halk aýdym aýlanýarlar. Halk aýdym dinleýänmi ödüň? Hawa, halk aýdym dinleýän. Esas kimi dinleýän? Merdan da manan dinleýän. Yancıydı yer ve ayar duş geldi. Vatan hey duş geldi. Kiçilikden söýüp dinleýän başym. Şu wagt halk aýdymyň synanymy işläp atýar. Nesip bolsa ýakyn wagtlarda halkymda da ýetirer. Aýsyz garaňky gece, aýsyz garaňky gece, ýagty salar gül ýüzüň, ýür ikimiz gül ýere, baga bara Leyla. Wagtlar bilen çykanda, janalary gara gözüň, ýür ikimiz gül ýere, baga bara Leyla.